Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlaýy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onuň gün tertibine harby hukuk goraýjylaryň şu ýylyň ýanwaryny ýawr aýlaryny ýerine ýetiren işleriň netijeleri. Olaryň işini kämilleşdirmek, maddi enjamlaryň biniýadyny pugtlandyrmak hemde harby özgörtmeleriň durmuş meselleri ýerdirildi. Hormatly Türkmenistan Dowlat Howpsuzlyk Keňeşiniň agdalary. Beşoň Türkmenistan Dowlat Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde yurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryň şöýlüň 11 aýyny alyp baran işleriň netijelerine seredet söyleme, garaşy dowlatymyzda howpsuzlygy we asudylygy üpçün etmäge. Harby hukuk goraýjy edaralaryň mundan meýlakda maddi enjamlaryny biniýadyny hasem kämilleşdirmäge. Şeýlem kär beýlekim meselere ara maslahatlaşýar. Meclisiň başynda hormat prezidentimiz ilki bilen hatabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Halkara Türkmen Alaba Aýtlar Assosiasiýasynyň prezidenti Pirdar Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier assosiasiýanyň işi hemde ýurdumyzda içnasygy ösdürmek boýunça görülýän anyk çereler barada hatabat berdi. Yurdumyzyň harby we hukuk goraýjylary Halkara Türkmen Alaba Aýtlar Assosiasiýasynyň agdalary bolmak bilen Türkmen alabaýlaryny degişli düzümleriň işine, hukukana, terhit goşunlaryna, içeri işler we goranmak ministrlikleriniň käbir düzümlerini, döwlet we aýratyn disgalary goramakda, gümrük we migrasiýa kotlaryna işin ulanýarlar. Gelecekde assosiasiýa harby we hukuk goraýjylary bilen birlikde içnasyk boýunça ýürüýti okuwlary we türgenleşik sapaklaryny guramagy meýleşdirýär. Milli tarihi medeni mirasy aýaly saklamak hemde dünýäde giňden wagt etmek hormatly prezidentimiziň ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň hataryna durýar. Döwlet başlarymyzyň hemme taraplaryň golluk bermek netijesinde türkmen alabaýlarynyň sanyny artdyrmak hemde tohum araslygyny saklamak, ýaş nesle içnasyk sunugatyny geçirmek boýunça giňerimli işler alınıp barlýar. Meýerim bolşaýaly şu ýylyň aprel aýyna ilkinji gedek türkmen bedewiniň milli bayramy bilen birlikde türkmen alabaýynyň bayramy bellenip geçildi. Munyň özi biziň şöhraty ata-babalarymyz tarapyndan tutuş dünýä peşkeş berilen gymmatlyklaryň üren uly ähmete eýdiginiň aýdyň subutnamasyna urildi. Şonuň bilen birlikde 2021-nji ýylda ýylyň türkmen edermen alabaýaty halkara bäsejik geçirildi. Bu ada döwlet serhit gullugyna degişli Akan atly türkmen alabaýy münasip boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, türkmen alabaýynyň hem akalteki bedewleri we ajaýyp hallar ýaly halkymyzyň milli baýlyklarynyň hataryna durýanyny beledi. Şol baýlyklar güýdbaşyna atarlaryň jümmüşinden alyp gaýdýar. Şonuň bilen baglykda türkmen alabaýlarynyň tohumçylygyny ösdürmek, bu tätin tohumy mundan meýlekde kämilleşdirmek, şol gonda alınıp bolýan giň göçerli işleriň mühim ugrı bolup durýar. Alabaýlaryň şan şöhratyny artdyrmak, olary goramak we köpertmek hemde aýaly saklamak, şol sanyna bu wagtda halkara derejesinde işleri geçirmek boýunça mundan meýlekde zerur şäherler görülmelidir diýip döwlet başlarymyz vice-premieri assosiasiýanyň ýol başlygyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz harby we hukuk goraýjy edarlar üçin gulluk itlerini taýýarlamagyň wajypdygyna aýratyn üns berdi. Şonuň bilen baglykda gulluk itlerini ýetişdirýän häzirki döwrüň içnaslaryna ata-babalarymyzyň alabaýlary ýetmekdäki tejribesi zerurdur diýip hormatly prezidentimiz mundan meýlekde bu ýurda netijeli işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, onuň barşyna harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlarynyň öz düzümlerini şu ýylyň 11 aýyna alyp baran işleriniň jemleri barada hatabatlaryny dinledi. İlki bilen Goranlyk ministri Günnogdiýew harby bölümlerdäki işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň gorun şukybyny ýokalandyrmak hemde ýaraly güýçleriň kuwatyny artdyrmak maksady bilen şu ýylyň geçen 11 aýyna amala aşylan işler barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, raýatlarymyzyň dörejilikli durmuşyny üpçün etmekde goşunyň möhüm ornuny belledi. Hormatly prezidentimiz gorun şäheriyetli harby doktrinada ýurdumyzyň beýtaraplyk, dostluk we hoşnýetli goňşuluk siýasatyna ıgrarlygyny nazara almak bilen harby we hukuk goraýjylaryň anyk wezipelerini kesitlenigini belledi.
yaralı güýçleriň maddi enjamynyň binýadyny döwre barplaşdyrmagyň döwrüň möhüm talap bolup durýanyny aýdyp, Goranlyk ministrine birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyzy işgärler taýýarlamagy möhüm wezipeleriň gataryna ketgitläp, şahsy düzümiň hünär ustaatlarynyň derejesini ýokalandyrmak, usuliýet, jemgyçlik syýasy we beden taýýarlygyny puturandyrmak meselelerini bir gödäwçilikde saklamagyň wajypdygyny aýtdy we bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra baş prokuror Attaýew geçen 11 aýda prokuratura idaralary tarapyndan ýerine getirilen işler hemde hormat prezidentimiň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Şeýlekem prokuratura idaralarynyň işine sanly gomy ornaşdyrmak barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, garaşsyz baky bir tarap watanymyzda kanunçylyk hemde hukuk tertibini puturandyrmagyň bu idaranyň işiniň esasy urup bolup durýanyny bellädi. Häzirki döwürde sanly ulgamlary işin ulanmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Munun özi prokuratura idaralarynyň işiniň netijeligini ýokalandyrmaga, käbir gödäwçilik işlerini çalt amala aşyrmak üçin şertler düretmäge, sanly düzümiň durnukly we büýükdensiz işlemegini üpçün etmäge, onuň maglumat toplulygyny puturandyrmaga ýardym etmeliler diýip milli liderim aýtdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, kabul edilýän gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň ýerine getirilişine bir prokuror gödäwçiligini amala aşyrmagyň zerurdygyny aýdyp, bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra Içeri işler ministri Hojan Ýadow ýolbaşga diýen düzümleriniň geçen 11 aýda ýerine getiren işleriň netijeleri hemde düzgün bolmalaryň öňüni almak, ýollarda howpsuzlyk kadrlaryny, raýatlaryň kanuny hukuklaryny we azatlyklaryny üpçün etmek boýunça görülen çäreler hemde ýanyň howpsuzlygy boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz içeri işler idaralarynyň öňünde möhüm wezipäniň amatly jemgyçlik ýagdaýyny döretmek, hukuk tertibiniň berja edilmegine ýetigderli gödäwçiligi üpçün etmek wezipesiniň durýanyny belläp, içeri işler ministrine birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, düzümiň üstüne ýüklenilen wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin işgärleriň hünär derejesini we başarnyklaryny ýokalandyrmagyň guramaçykly we maksady laýyk häsiýeti eýe bolmalygyny bellädi. Milli liderimiz soňky ýyllarda awtolog serişleriniň sanynyň artmagynyň, uluglaryň gatnawynyň ýygylygynyň artmagyna täsir edýänini aýdyp, içeri işler ministrine ýol hereketiniň sazyşly guralmagyna hemde onuň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine bir gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de içeri işler idaralarynyň işgärleriniň durmuş meseleleriň çözülmeginiň ileri tutulýan wezipeleriň hataryna durýanyny belläp, bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usan Epetov şu ýylyň 11 aýynda ýerine getirilen işler hemde milli kadiýet öýrümçik ulgamyna amala aşyrylýan özgertmeler bilen baglykda görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, kadiýet idaralarynyň işgärleriniň öýe işinde diňe hereket edýän kanunçylygyň düzgünleriniň ugur almalydygyny bellädi. Hormat prezidentime de bundan meýläkde iş başarjaň ýokary hünärli işgärleri seçip almaga aýratyn üns berilmeligini belläp, ýokary kadiýetiň ýol başlygyna birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra milli howpsuzlyk ministri Annaýew ýylyň başyndan bäri ýurdumyzda durnukly we asuda ýagdaý saklamak boýunça görülen toplumlaryň çäreler hemde işgärler taýýarlamak barada alınıp baran işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, şahsiýetiň we jemgyýetiň howpsuzlygyny üpçün etmegiň konstitusiýon guruluşy, döwlet öz ygtyýarlygyny, ýurdumyzyň çek bütewligini, ykdysady, alym teňki we goranç kuwatyny üpçün etmegiň wajypdygyny öňçekdi. Döwlet başlarymyz ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegini bir gödäwçilikde saklamagyň möhümdigini belläp, bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra döwlet serket gulugynyň başlygy Nuriýew ýolbaşga diýen düzümleriniň 2021-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygyna ýerine getiren işleriniň netijeleri hemde döwlet başlarymyzyň şahsy düzümiň gullugy we ýaşaýyş durmuş üçin oňaýly şertler döretmek, serket bölümlerini döwrewap teňkiler we enjamlaryny üpçün etmek bagtda ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, serket goşunlarynyň paragatçylyk süýjülük we insanperwerlik görelgilerine agrarly bolan garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň dünýäniň köp ýurtlary bilen dostlukly we oňyn gatnaşyklary ösdürmek işine munasyp orny ýelýänligini bellädi. Hormat prezidentimiz döwletimiziň dostluk serkedine asudalygyň mundan meýläkde üpçün edilmegi bilen baglanyşykly anyk görkezmeler berdi. Soňra Adalet ministri Taganow şu ýylyň geçen 11 aýynda ýerine getirilen işleriň jemleri hormat prezidentimiziň düzümiň öňünde goýan wezipeleriniň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, ilata ýokary hünär derejesinde hukuk kömegini bermegiň, şol sanyna hereket edýän we golaýda güýje giren kanunlary düşündirmegiň wajypdygyny öňçekdi.
Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz ýygyderli gurulýan raýatlaryň jemgyçi kabul edişikleri makalyna hukuk maslahatlaryny bermek tejribesini dowam etmegiň zerurdygyny belläp, bu babatda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýanwar-noýabr aýlary aralygynda ýerine getirilen işler hemde tergetden geçýän ýükleriň talaby laýyk gözden geçirilmegini üpçün etmek we gullugyň maddi enjamlaryň büniýadyny döwre baplaşdyrmak boýunça görülen anyk çareler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, dünýä birleşiginiň Türkmenistany gyzyklanmasynyň ýokurlanýanynyň, ýurdumyza getirilýän haritlaryň hemde üssaşy ýük taşymalarynyň göçöriniň ýygyderli artýanynyň, ýurdumyza ýaýlandyrylan giňerimli ykdysady özgertmeler bilen şertlenendigini belläp, ýazyrky döwrüň taraplaryna laýyklykda gullugyň işgärleriniň jogapkärçiliginiň hem artýanyny aýtdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly gümrük nokatlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça tawşyklaryň takyk ýerine getirilmeginiň zerurdygyny belläp, geçirilen ýükleriň hat içgin barlanmagyny üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ata Garaýew döwlet siýasatynyň halkara hyzmatdaşlygy ýeňeltmek bilen bagly esasy uruny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen geçen 11 aýda amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gullugyň sazyşykly işiniň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen tewda ykdysady we medeni insanperwer gatnaşyklary ösdürmäge, umumyň ýurdumyzyň dünýä giňişligine awraýny pugtulandyrmaga ýardym edýäniňi belledi. Hormat prezidentimiz bir gullugyň işgärleriniň borçlaryny ýerine getirmek bilen ýokary hünär derejesini hemde işe jogapkärlik çemeleşmelerini görkezmeligini aýdyp, gullugyň ýol başlygyna bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary Amanow gözüçe diýen gondlaryna 2021-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygynda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Sanly ulgamy we ýüňdewarjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hemde harby we hukuk goraýjy idaralaryň işgärler düzümini pugtulandyrmak we harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek boýunça harby we hukuk goraýjy idaralaryň öňünde goýulan wezipeler ýerine getirmek maksady bilen bir idaralar tarapyndan görülýän anyk çareler barada aýdyldy. Vice-premier Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary döwlet başçylarynyň garamagyna Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň hojuluk müdiriýetini döretmek hakyndaky kararyň taslamadyny ödürledi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, diňe goran şäherletine eýe bolan harby siýasat strategiýanyň watanymyzyň ählimumy howpsuzlygy we paragatçylygy bir ıgrarydygyny hemde onuň öz behbetlerini goramaga çalşýanyny aýdyn görkezýäniňi belledi. Hormat prezidentimiz harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan ýüňde goýulan wezipeleriň ýerine getirmegini bir gözükçükde taklamagyň zerurdygyny çekip, vice-premier Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe tawşyklar berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hödürlüğünün karary gol çekip, resmi namada belirlenen işleriň ýerine getirilmegini hemişe üns merkezinde taklamagy tapşyrdy. Meclisiň ahyrynda hormat prezidentimiz harby we hukuk goraýjy idaralaryň işini kämilleşdirmegiň ýakyn geljek üçin esasy urlaryny kefitledi. Döwlet başçylarymyz harby we hukuk goraýjy idaralaryň işini munun meýlekde kämilleşdirmäge gönükdirilen harby we hukuk özgertmelerini amala aşyrmaga toplumlaryň çemeleşmegiň möhümdigini belledi. Hormat prezidentimiz şeýlekem harby gorunç doktrinasyna laýyklykda bir tarap döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde milli goşunymyzyň maddi enjamlaryň büniýadyny pugtulandyrmak, gaýdusuz watan goraşlaryň gullugy we durmuş üçin amatly şertleri döretmek meselelerine aýratyn üns berilejekdigini aýtdy. Döwlet Toplulyk Geňeşiniň meclisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly meclis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Toplulyk Geňeşiniň agzalary. Şunuň bilen Türkmenistan Döwlet Toplulyk Geňeşiniň nowatdaky meclisini geçirip oturýar. Men esasy siziň her ýeriniňe bir can sağlam, rowaşlyk, mehriban halkynyň asuly awadan bagyar durmuşda ýaşaw ugrunda alyp barýan jogapkärlik, gulluklugyňyza, ol üstünlikleri we maşgala wadançylygyny tüýsürekden arzu edýän. Sag bolun. Indi bolsa hormatly prezidentimiň gol çeken resmi namaty bilen tanış edýäs.
Berqarar döwletimiň bagtýarlykda urununa Türkmenistanyň har we hukuk goraýjylarynyň maddi injamlaryny binýadyny hasam putrandyrmak, olaryň owy hujurlyk ekinlerini östirip ýeşdirmek, mallarçylyk, gurççylyk we balykçylyk bilen meşgulanmak, şeýle-de dürli görnüşli adyk önümlerini öndürmek işini ýoly goýmak arkaly kömekçi hujurlyklarynyň işini döwrüp usuly kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belenti serkerda başlady. Gurbanguly Berdimuhammedow karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň döwlet şerket gullugynyň ýanyna Türkmenistanyň har we hukuk goraýjylarynyň hujurlyk müdiriýetini döretmek bellenli. Har we hukuk goraýjylary Adalet ministri bilen birlikde karardan gelip çykkan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girdmek bardak teklipleri 3 ay möhletli taýýarlamak hemde ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Ýene bolsa hormat prezidentimiň adyny gelen hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onun arhidarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arhidartyňyz Hindistan bilen Türkmenistany däwe urlen taryhy medeni gatnaşyklar baglaşdyrýar. Maňa 2015-nji ýylda siziň ajaýyp ýurduňyzda bolmak bagty meser etdi. 2010-njy ýylda Hindistany amal aşyran soňky saparyňyz Hindistanyň we Türkmenistanyň arasynda hyzmatlaşygy hasam ösürmek üçin mäkem esas goýdy. 2019-njy ýylda ýoly goýulan Hindistan Merkezi Aziýa dialogunyň şäklerini de iki tarapdaýyn we sewit hyzmatlaşdygymyzyň gerimi giňedi. Yetip gelýän 2022-nji ýyl Hindistan we Türkmenistan üçin şanly ýyllaryň birine urlar. Hemde diplomatik gatnaşyklarymyzyň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny besler. Onun şu ýyl bellenýän taryhy senäniň Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygynyň izi süre bellenmegi aýratyn ähmiýeti ýa bolýar. Geljek ýyl Hindistan üçin hem taryhy ýyllaryň birine urlar. Şonu biz ýurdumyň garaşlygynyň 75 ýyllygyny bayram ederiz. Şol wakalar bellemek üçin men size 2022-nji ýylyň 26-njy ýanwaryny New Delhi şäherine geçiriljek Respublikanyň gününiň bayramçylygyna hormatly mihman hökümini Hindistana tüýsürekden çağırmak isleýän. Respublikanyň gününiň hormatyna geçiriljek dawraly ýörüýüşe gatnaşmak üçin siziň ýaraly güýçleriňizden düzülen topary kabul etmegem biz üçin ul hormat bolar. Hindistan Merkezi Aziýa hoşniýetli goňşulyk nukdaýy nazaryndan garaýar. Hemde sevit bilen mäkem we sağlaşykly hyzmatdaşlygy agrarly bolup galýar. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň başçylarynyň Respublikanyň günü münasibetli bayramçylyk gatnaşmak mümkinçiliginden peýdalanyp, sevitde umumy hökümlere köpçüliklerini çemeleşmeler aral maslahatlaşmak üçin Hindistan Merkezi Aziýa ýokary derejeli samity guramagym teklip edýän. Munyň özi biziň gatnaşyklarymyzy täze dereje çykarar. Men siziň alhidartyňyzyň Respublikanyň gününiň bayramçylygyny hemde Hindistan Merkezi Aziýa sammitine gatnaşmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Siziň alhidartyňyz size uly hormatym mardaky inandyrmalarmy kabul ediň. Narendra Modi, Hindistan Respublikasynyň premier ministri. Häzir bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň dikkatyna degişli habary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň 16-njy maslahaty 2021-nji ýylyň 4-nji dekabryna saat 9-da sany ulgam arkaly geçirilýär. Deputatlar belli almak 2021-nji ýylyň 4-nji dekabryna saat 8-de başlanýar. Gurbanguly Berdimuhammedow adynyň howannarlygy mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasy mätäç çağlarynyň saglygyny bejermek üçin ferişte goýberdi. Ma'lum bolýaly milli liderimiň başlangyjy boýunça hemde degişli kararyna laýyklykda şu ýylyň martynyna howannarlygy mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasy töredildi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyda kılan şol gadna degişli orda netijeli işler alyp barýar. Ýurdumyň welaýatlarynyň etraplaryna we şäherlerine hastahanalaryň şagalary bölümleri üçin döwrwap enjamlar bilen üpçünedilen täze tiz kömek awtologlarynyň berilmegem munyň aýdyň misallary. Döwlet başlarymyzyň tapşyryklarynyň uralmak bilen paýtatymyzdaky inäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ulmy klinik merkezine Mar we Lewap welaýatlarynyň inäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezlerine howannarlygy mätäç çağlary operasiýa bejergeler geçirildi. Häzir olaryň ýagdaýy kanagatlanarly bolup Hünärmen lukmanlar degişli gözegçilik amal aşyrýarlar. Şunun bilen malykda hormatly prezidentimiz çağalar öýlerini, ýürütülüşdirilen mekteplerde we mektep internatlaryna terbiýelenýän çağalaryň operasiýa bejergesi
Olar üçin lukmançylyk makfatly değişli süreçleri hayır sahavat gaznasynyň hasabyna tölemek barda sözgüde gol çekdi. Şeýlelikde ata-babalarymyzyň çağlary aýratyn ünsü alada bilen gurşap almak bilen magly ajaýyp däpleri berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni münasip dowam etdirilýär. Milli liderimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzda döwrwap çağlar baglar we umum bilim berýän orta mekdepler guruldy we gurulmagam dowam edýär. Bu orada ösüp gelýän nesliň saglygyny goramak we berkitmek boýunça da işler amalaşdyrylýar. Şuun Energetika Ministerligine sanly ulga markaly sewda ykdysady, ilmi-tehnik we insanperwer hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen Gargaly toparynyň nowatdaky 5-nji mejlisi geçirildi. Toparyň işini iki dostlukly ýurdun esasy ministerlikleriniň, pudoklaýyn dolandyryş darlarynyň we işewur toparlarynyň ýolbaşlary hemde wekiller gatnaşdylar. Duşun gün tertibine döwletary alalyşyklarynyň durmuşy geçirilişine hemde Türkmenistan bilen Gargystanyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygymyndan beýlegim ösürmeň iler tutulýan ugurlaryna degişli meseleleň giň toplum ýerdildi. Meclisde çıkış edenler ähli uğurlar boýunça üstünlükli ösürilýän hemem deň hukukly we uzak möhletleýin häsiýete eýe bolan türkmen gyrgyz gatnaşyklarynyň ýokary derejesini hemem aýratyn depkinine kanagatlyny bilen nyktadylar. Şu ýylyň iýun aýyna Gyrgyz Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana bolan resmi saparynyň köp taraply gatnaşyklary täze itergi bereni belenildi. Taraplar gepleşiklaryň çäklerini sowda ykdysady ulgamda, hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge, ödara harit dolanşygynyň mukdarynyň artdyrylmagyna ýardam bermäge, gönükdirilen bir näçe anyk çäreleri ara alyp maslahatlaşdylar. Hemde şoň bilen baglykda öňde durýan wezipeler kesgitlediler. Senagat ulu ulgamlarynda, o okuwjylygynda, ýangaç energetika toplumynda, şeýlede beýleki podoklarda hyzmatdaşlygy hemme tarapdan powtalandyrmagy özara gyzyklanmalar beýan edildi. Şoň bilen baglykda türkmen tarapy Gargaly hyzmatdaşlary gün-nogor gün-watar gün-nogor ugry boýunça ýükler daşamakda. Türkmen maşynyň halkara deňiz portunyň kuwatlyklaryny ulanmagyň mümkinçiligine garamak teklip etdi. Ansanperwer hyzmatdaşlyk baradaky meseleler ara anyp maslahatlaşyldy. Sport we syýahatçylyk, ýaşlar syýasaty, uzak möhletleýin hyzmatdaşlygyň beýleki ugurlarynyň hataryny kesgitlenildi. Toparyň agzalary geljegi uly bu ugurlary ösdürmeň ähmiýetini kesgitlep, iki ýurdun işewur toparlarynyň arasyna göne ara gatnaşyklary ýoly goýmaga ýardam bermeň, belelikdäki önemçiligi giňeltmeň hemem çuňlaşdyrmaň, belelikdäki kärhanalar döretmeň, iş alyp barmaň möhüm ugur bolanlygyny we şeýle bolmagyna galýanyny nyktadylar. Sowda ykdysady, ilmi-tehnika we insanperwer hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki hökümetary Türkmen Gargaly toparynyň işiniň netijeleri boýunça degişli tesirnama gol çekildi. Berkarar döwletimiziň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň belgilenýän ýyl hökmüni ýurdumyzyň taryhyny müdümlik galjak 2021-nji ýyl tamamlanyp barýar. Bu ýyl ýurdumyz we halkymyz üçin ören uly ähmiýeti bolan şanly wakalaryň, beýik zähmet ýeňişleriniň we ajaýyp üstünlükleriniň ýeri boldy. Geljek ýylyň ul üstünlükleri betlenjekdigini önemli aýdyp bolar. Şeýlelikde 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy diýip adlandyrmak bardak teklip paýtagtymyzda, welaýatlarda, jemgyýetçilik guramaları tarapyndan geçirilen maslahatlarda bir agızdan makullanýar. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça her ýyly ähmiýetli şygaryň berilmegi asyrly däwe urly. Munyň öňünde döwletimiziň we jemgyýetimiziň kädirklaman ötüşiniň möhüm tapgyrlaryny aýratyn üns çekmäge mümkinçilik berýär. Hemde her ýylyň ýurdumyz we halkymyz üçin ähmiýetli wakalary betlenmegine giň ýol açýar. Şu münasibetli idare kärhanlarynda ýokary okuw mekdeplerine jemgyýetçilik guramalaryny işçen käteti beslenen maslahatlar geçirilýär. Medeniyet toplumynyň düzümlerini geçirilen maslahatlaryň marşyna täze 2022-nji ýylyň şygaryny keskitlemek boýunça öňe sürilen teklipler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, halkymyzyň milli liderimiziň paýgasly ýolbaşçylygyny, täze ýyly nurana arzuwlar, berent maksatlar, täze zähmet üstünlükler bilen garşylaýanlygyny nyktadylar. Diyarımyzyň etraplaryny döwrüň ruhuny kwap gelýän ýylyň şygary boýunça halkymyzyň teklipleriniň öwrünlüligi aýratyn belläliklidir. Häzirki döwürde ötüşüň belentliklerini tarap önemli gadam urýan ýurdumyzda ähli ugurlarda uly zähmet ýeňişler gadanlýar. Berkarar watanymyzda gadanlýan ötüşler, ýagnylan özgertmeler hormatly prezidentimiziň başçylygyna durmuşy geçirilýän şuňur oýlanşykly öňden görjülükli siýasat bilen berk baglanşyklydyr. Şeýlelikde halkymyzyň täze ýyly hormatly arkadamyzyň ady bilen baglanşdyrmak bardaky arzuw islegleri nazarda tutuldy.
Ular wanşyklary beslenip gelýän täze 2022-nji ýylyň şygarynyň merdany halkymyzy täze üstünlikleri ruhlandyrjakdygy bellenli. Täze ýyly halkyň arkadagly zamana sip atlandyrmaň ören ýerlikde boljakdygy maslahatlarda beýan edildi. Bu şygar batly zamanan isaplanýan hemde halkymyzy we watanymyzy täze üstünlikleri alyp barýan gahrman arkadamyza bolan beýik horma sarpan aýdyň nyşany bolup durýar. Maslahatlarda çyksa denler öňe sürülen teklibi bir agzdan gollaýanlyklaryny aýdyp, milli liderimiziň asyrly başlangyçlary bilen ýurdumyzda asyrlara barabar beýik işleriň durmuşy geçilýändigini noktadylar. Döwlet başçylygymyzyň oýlanşykly siýasaty, ýezgiderli aladasy netijesinde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýezgiderli ýokurlanýar. Munyň özü hormatly prezidentimiziň döwlet adam düşünür diýen şygary baş ýol gödünýän asyrly işleriniň rowanşyklary beslenýändigini anladýar. Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmäň watany şygarasyna geçip barýan ýylda milli liderimiziň ýezgiderli tagalat netijesinde ykdysadyýetimizi ösdürmek boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalaryny ýerine ýetirmek babatda netijeli işler amala aşyryldy. Diyarımızın ähli uğurları boyunca 7. derecesi kazanılan üstünlükler hormatly prezidentimiziň paýkasly ýol başçylygyny alyp barýan içeri we daşary siýasatyň netijeli kätete ýolýanyny anladýar. Hormatly prezidentimiziň hoşdiýetli gatnaşyklar bardak teklipleriniň gollanmagy garaşda beýtarap Türkmenistanyň halkara derejesindäki awraýynyň belinde galýanygynyň hemde milli liderimiziň umumy adamzat bäkfitli başlangyçlarynyň dünýä birleşigine giň gollawy ýolýanygynyň nowatdaky beýanlary. Berkarar döwletimiziň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň bellenlen ýyl hökmünde ýurdumyzyň taryhyny müdümlük galjak 2021-nji ýyl tamamlanyp barýar. Bu ýyl ýurdumyz we halkymyz üçin ören uly ähmiýeti bolan şanly wakalaryň, beýik zähmet ýeňişleriniň we ajaýyp üstünlikleriň ýyly boldy. Şeýlelikde 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamana sip atlandyrmak bardak teklip paýtatymyzda welaýatlarda geçilen maslahatlara gatnaşylar tarapyndan bir agzdan makullanýar. Çykyş edenler täze ýylyň şygary bardak teklibi gollap, türkmen halkynyň mertebesini belinde götüren, ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýynyň artma uğruny ýezgiderli alady diýen hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, Wenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Kärdeşler aklaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde gurnamagyny ady elimede bolan Türkmen keşte saatly dawaraly maslahat geçirildi. Maslahat gatnaşylar täze 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy şygarynyň berilmegini dogry derejede makullap, tüýsürekden gollaýanlyklaryny uly buýsanç bilen aýtdylar. Milli diýip desurlarymyzy, asyrly ýolgularymyzy başlanyň bu maslahatda çykyş edenler dünýäni hayran eden ajaýyp hallar, keşteler, taradar ketenler hakyny, türkmen wenanlarynyň el işleriniň duruşuny gözelligi, ilhama ýuguryny hakyny giňişleýin belläp geçdiler. Maslahat gatnaşylar türkmen halkynyň gadymdan gelýän medeni gymmatlyklaryny, şol sany enem amalarymyzyň el işleriniň durly görnüşlerini aýagly saklamakda, olary dünýä ýaymakda hormatly prezidentimiziň alyp barýan beýmeçür işleriniň aýratyn ähmiýetini bellediler. Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmäň watan ýylyna dowam edýän zähmet galkynşy geljek ýyllaryň ýokary netijeleri beslenjekdigine şaýatlyk edýär. Owsina toplumda alınıp barýan işler, ekrançylyk meýdanlaryny häzirki döwürde durmuşy geçirilýän çälerim muňa dolgu geçýär. Bu wagtda Daşowut welaýatyna ýerine ýetilen işlerim gowunyrjydyr. Ýurdumyzda ekrançylyk meýdanlaryny ýa-da taýýarlamak çäreleri barka giňgerme eýe bolýar. Bu wagtda Daşowut welaýatynda durmuşy geçirilýän işler bellenmäge münasipdir. Teknikalary, olaryň gurallaryny hemde ýerleri ekişme hukmyna taýýarlamak baş maksat edilip öňde goýuldy. Welaýatyň etraplarynyň teknik hyzmat ediş kärhanalarynda teknikalary, oğuzlyk gurallaryny we ähtiýatlyk şaýlary taýýarlamak öňden bar bolanlaryny awatlamak boýunça alınıp barýan işler netijeligi bilen tapawutlanýar. Daşar ýurtlaryň öňde barjy önüm öndürjülerinden ýygyderli satyn alýan häzirki tamam teknikalary sözüň dogry manysynda ýer elleriniň daýanjyna öwrüldi. Güneşli diýarymyzda olary netijeli we aýagly ulanmaň nutgalarlyk tejribet hem emele geldi. Awatlaýjy üçin döredilýän şertler hem gowundyrjydyr. Di saatlaşyk gyşyň häzirki günlerinde de göwnüzay netijeler gazanmagy mümkinçilik döredýär. Şonuň netijesinde awatlaýyş işleri bellilen meýlnama boýunça talabalar ýerine ýetirilýär. Bu bolsa täze ýylyň meýdan işlerinde bökdençiligiň bolmajakdygynyň güwäsidir. Muňa oňat düşünmek bilen ulgamda dähmet çekýän hunärmenler her bir işiň ýokary hil derejesinde berja edilmegini gadanýarlar. Häzir kärhanalarda ähtiýatlyk şaýlarynyň ýüzlerçe görnüşi öndürilýär. Etraplarda ýa-da kişine gatnaşyk teknikalary, gowuşa ekijileri we beýleki önümçilik gurallaryny awatlamak işleri giňgerimde ýabaňlandyrylýar. Şu günlerki gadanýan netijeleriň paýtaçylaryň bol hatyl öndürmekleri baradaky maksatlarynyň hasyl bolmagyna mümkinçilik berer.
Daşowut vilayet Oğuzoluk Önümçülük Birleşiginiň hem de onuň etraplardaky karhanalarnyň hünärmenleriniň sağlaşyk işleri münasip netijesini berýär. İşleriň häzirki gurulşy ýa-da kişinde hiç kili bökdenşiň bolmajakdygyny anamartdyrýar. Türkmenistan prezidenti yurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlaýy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary, Halkara Türkmen Alawaitler Asosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hatawatyny bellenşýäli. Türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatly bolan alawaylaryň har we hukuk goraýjydarlarynyň gulluklaryny peýdalanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Aýratynam ýurdumyzyň goranmak ministrliginiň döwlet serket gullugynyň içeri işler hemde milli howpsuzlyk ministrlikleriniň düdümlerini gulluk alawaylaryny bitirýän hyzmaty aýratyn bellenmäge münasipdir. Milli tarihi medeni mirasymyza aýry saklamak hem dünýä ýaýma hurmatly prezidentiň aýdydaly durmuşa şeýany döwlet siýasatynyň esasy urlunyň biridir. Türkmen alawaylarynyň seçkiçilik işlerini ösürmek, bu täsin tohumy has hem kemilleşdirmek, degişli urda geçirilýän giňirimli işleňe möhüm bölegi urly. Türkmen alawaylary gözbaşyny asyrlan jumuşyny alyp gaýdýany ahal-tege bedewleri hememe ajaýyp hallamady ýaly halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň hataryna durýar. Olar Türkmeniň sağlaşykly, gözellik, maddi we ruhy gymmatlyklary hakyna düşünjeleriniň nyşanlaryny urlap, halkyň medeniýetiniň ähmiýetli bölegini diýerler. Şununla baglanykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydararyna Türkmen alawaýlar saklanyp, olara watan goraşlarynyň asudylygyny tertip düzgünüň goragyny durýan harby gulukçylaryň öpaly hemrasyna öwrülýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydararyna hurmatly prezidentiň taşyry boýunça Türkmen alawaýlaryny saklamak üçin ýürütülen toplumlaryň bina edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özü Türkmen alawaýlarynyň degişli derejede saklanma bilen bir hatarda olaryň harby gulluklary uýgunlaşmagy, hememe öňde durýan weziplerini ýerine ýetirmegine ussat bolmagy şertlenýär. Alawaýlar saklamak üçin desgalan toplumlaryň gurulşy boýunça taýýarlanýan tasamalarda olary saklamak üçin hojalyk binalary, naharlamak üçin kömekçi jaýdary, veterinar gullugynyň bölümleri gözeňde tutulýar. Şununla baglykda olarda arasaçylyk şertleriniň üpşedilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bulardan başga da alawaýlary gezdirmek şeýle görkezme çykyşlar üçin ýürütme münwerleri, meýdançylar taýýarlamak tasamlary bildirilýän esas talaplaryny bir bolýar. Olaryň ýanaşyklarynı, türgünleşik meýdançylary, ularda alawaýlara başa öwretmek, hememe tälim bermek üçin ýetlenen päsgelçilik zolugy gözeňde tutulýar. Şeýlede harby we hukuk goraýjydararyna bina edilýän toplumlaryň wezipetini alawaýlaryň howpsuzlygyny we oňa saklanmagyny üçetmek, oňa şikayet etmek mümkinçiligini öňlenmek, veterinar tarapyndan gödäwçilik etmek hem veterinar kömegini bermek, zerurly halatlaryny alawaýlary öz wagtyna naharlamak, arasy howada gezdirmek, sanitariýa arasaçylyk gaýdalaryny berjä etmek wezipelerini möhüm ähmiýet berilýär. Hurmatly prezidentiň taşyry boýunça adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny Türkmen halkynyň ajaýyp täplerine girilmek boýunça uly işler alınıp barlýar. Şolaryň hataryna Türkmen alawaýlaryny ösdürip ýetişdirmek işem bar. Türkmen alawaýlary boýunça alınıp barýan işleri hasam ýaýwanlanmak, hememe olary saklamak we köpeltmek bilen meşgullanýan hünärmenleriň taýlaryny bir ýere jemlemek maksady bilen ýurdumyzda Halkara Türkmen Alawaýtlar Asosiasiýasy döredildi. Şonunla birlikde gyýtgy wagtyň içinde bu awraýly uramanyň Türkmen azadary bilen birlikde daşary ýurtda azalaryň sany artyp, halkara derejede eýe boldy. Hurmatly prezidentiň ýakynan berýän himayet golularynyň netijesinde dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegini urlany Türkmen içinäsi sunutyny gorap saklamak, ösürmek, Türkmen alawaýlaryny köpeltmek, olaryň seçki tohumçylyk işlerini alyp barmak, hememe geljek nesillere ýetirmek, şeýle-de ýaşary Türkmen alawaýlaryny ösürip ýetişdirmegiň inçe tälimlerini, nusgalyk usullaryny öwretmek, hememe halypalik etmek işlerini aýratyna salamly goşun goşýan içinäslemde höwüslendirmek maksady bilen Türkmenistanyň at gadanyň içinäsi, Türkmenistanyň halk içinäsi diýen hurmatly atlar döredildi. Mundan başga da hurmatly prezidentiň fermana laýykly Türkmen alawaýynyň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende galyrmak, hememe milli içinäsligi ösürmek şeýle-de kemilleşdirmek maksady bilen ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýegişenbetinde Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen alawaýynyň bayramyny bilelikde geçirmek belenildi. Şununla birlikde ýurdumyzda Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli her ýylyň aprel aýynda Türkmen alawaýlarynyň arasynda ýylyň Türkmeni edermeni alawaýy atly halkara beýatlaşygy, hememe Türkmen alawaýlarynyň daşky keşfini şekillendiriş we amaly haşam sunutynyň eserlerini, neşri önümlerini, foto suratlarda, tele ýaýramlarda çeper beýan etme urunda halaçylaň, surat keşlen, heykel taraşlan, foto suratçylaň, neşriyat işgärläriniň hememe tele operatorlaryň arasynda beýatlaşyklary geçirmek karar edildi.
Yurdumyzda halkara türkmeni alabaytlara asasasiyasynyň döredilmegi bilen geljekde bulary köpürtmek, olaňa tohum arasyny gorap saklamak, dünýä ýüzünde giňden wasp etmek boýunça biziň öňümizde birnäçe jogapkärlik wezipeler durýar. Yurdumyň vilayatlaryna Aşgabat şäherine gurulan merkezlerde türkmeni alabaylaryny ösürip ýetişdirmek hem köpürtmek, türkmeni alabaylarynyň tohumçylyk seçki işlerini alyp barmak, kämilleşdirmek hem almy taýdany düýüple öwrenmek, yurdumyzda we daşary ýurtlarda türkmeni alabaylarynyň sergilerini, bäýasaçyklaryny ýokary derejede geçirmek boýunça zerur işleri alyp barylýar. Türkmeni alabaý häsiýeti aýtynykları bilen birnäçe müňürliklari bar döwrüň finalini geçmek başardy. Ine bugun hem durmuş ýoluna türkmeniň hemrasy bolan alabaýlary täze döwre gadam basýar. Tohumytları ösürmegiň gadymy däpleri bolsa, alymyň we seçkiçiligiň öňde barjy gadananlaryny tehnologik işleri ulanmak bilen häzirki zaman görnüşini munasyp dowam etdirilýär. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 2-nji dekabrda saat 20-den 3-nji dekabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ýagşar. Günorta gün ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejetine 2-7 gradus, gündüzüne 8-13 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ýagşar. Demirada kunmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejetine 5-10 gradus, gündüzüne 4-9 gradus maýl bolar. Imar welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirada kunmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejetine 7-12 gradus, gündüzüne 10-15 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup afkem ýagşar. Demirada kunmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejetine 6-11 gradus, gündüzüne 7-12 gradus. Günorta taraplaryna bolsa 19 gradus şeýle maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demirada kunmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle maýl. Gündüzüne 4-9 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup ýagşar. Demirada kunmatardan tilde sekundy 9-12 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejetine 5-7 gradus, gündüzüne 4-6 gradus maýl bolar. Yurdumyz boýunça dekabranyň 3-nü magnit hadisasynyň gowşok täsirinde saklanmagy arşylýar. Edil watandaşlar, gyş basyny howanyň derejesiniň epeselýänligi nazar alyp, basynyň aýratynlyklaryny laýyklykda giyinmegi. Şeridi häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howanyň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berk berjäýseniň ýylyň islenlik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeresenýär. Ýakly tüşen üzerine bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň ederler.